Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Durunuş Institutyny guruldy. 2020-nji Türkmenistan beýtarapaň mekaniyanyň ilkinji günleri körpen etilläňem ähli şatlygyny urly. Muň şeýledini ýurdumyzyň ähli günjegine şatlyk şoğuna wesenip geçirilen dawarlara bütün aýdynlygy bilen suwd edýär. Türkmenistanyň Sowdat Senagat Edaratynda täzeler çatynyň daş töwereginde mektep okuwçylarynyň gaşky diň çalyş mewsumyny gurulýan dürli dawral çäreler täsirli pursatlara baýlygy bilen tapawutlanýar. Şadiýan çağlar döwre gurap ýerine ýetirilýän joşgunly çykyşlardan, aýdym salardan hem tanslardan ruhy lezzet alýarlar. Bu ýerde edil watanmada çağılan ähli arzuwlarynyň hasyl bolýan mekanyny öwren, arkada prezidentimizde alkyş sözleri berentden ýanglanýar. Şu günler sapaly gökdere jülgesindäki çağlar sagaldaşy we diň çalyş merkezlerine, gaşky diň çalyş mewsumyna şadiýan geçirgen ýaş netliň gatnaşmaklaryny geçirilgen dürli çäreler giň germe ýa. Şeýle çäreler Badyraman Fadynaky Döwlet Çağlar Kitaphanasy, Ata Salih adynaky merkezleşdirilen kitaphanalar ulgamy, İçeri işler ministrliginiň kämillik ýaşyna ýetmedikligiň we ýaşlaryň arasyndaky hukuk bozulmalaryny öňüne almak baradaky bölümi, İçeri işler ministrliginiň polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugy, Türkmenistanyň Sowdat Senagat toplumynyň işgärleriniň kärdeşler arkalaşygynyň geňeş tarapyndan geçirildi. Türkmenistanyň İçeri işler ministrliginiň döwlet ýanyny howpsuzlyk ullugynyň, bilim ministrliginiň jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikde guramagyna, gökdere jülgesindäki nesil çağlar sagaldaşy we diň çalyş merkezine ýaş ýanyň tönürçi toparlaň gatnaşmaklaryna ýanyň howpsuzlyk düzgünleri boýunça soragy jogap bäsleşigem ören täsirli boldy. Bätleşige gatnaşyjylar özleriniň ukyp başarjanlyklaryny görkezdiler. Türkmenistanyň beden terbiýe sport guramasynyň Ahal vilayet bölümi hemde vilayet ýaşlar guramasy Gökderedäki Bagtyar nesiller çağlar sagaldaşy we diň çalyş merkezine diň çalýan çağlaryň arasynda dürli sport ýarışlaryny gurady. Balkın vilayetiniň Serdar şäherine ýerleşýän Dürdäne çağlar sagaldaşy we diň çalyş merkezinde Balkın vilayet polisiýa müdürliginiň polisiýanyň ýol gözegçiligi bölüminiň guramagyna geçirilen okuw sapaklary çağlarda uly täsirleri galyrdy. Daşoğlu vilayetindäki Bagtyar nesil çağlar sagaldaşy we diň çalyş merkezinde vilayet baş bilim müdürliginiň vilayetiň polisiýa müdürliginiň ýangyn howpsuzlyk bölüminiň Gyzyl Ýarmaý milli jemgyýetiniň vilayet bölüminiň bilelikde guramaklaryna çağlaryň arasynda bäsleş geçirildi. Bagtyarlyk çağlar sagaldaşy we diň çalyş merkezine kärdeşler arkalaşyklarynyň Lewap vilayet birleşmesiniň baş bilim we medeniýet müdürlikleriniň parahaçylyk gatnaşynyň Lewap vilayet bölüminiň guramaklaryna Bagtyar çağlar täze ýarçasynyň töwereginde guralan dawaralary uly höwes bilen gatnaşdylar. Mar vilayet polisiýa müdürliginiň ýangyn howpsuzlygy bölüminiň hemde vilayet raýat goranşy we halat ediş işleri müdürliginiň bilelikde guramagyna arkadaň Bagtyar nesiller adly çağlar sagaldaşy we diň çalyş merkezine gaşky diň çalyş mewsumyny geçirgen körpeleň arasynda wagt nesihat şäreti geçirildi.